özüm nähil hasapladım diye özüm bir adamyň durmuşyna sen gerek gal bolýan, şonda näli erwet bolýan, şonu ýaly hasapladım. Mende samsy karakter bar, näli samsy karakter, gyýdy bolsun, erkek bolsun tapagy ýok, bir bilen jylyňlar gow gatnaşýar, şonu men başga adamlardan gawanýan. Mende şu karakter bar. Ýani men şoň üçin näme etmeli bolsam, men jan etýän bilýärmi? Ýani başga adamlar bilen Gołat gatnaşyp gitýän men şol gawanýan, men şol ýaly karakter bar. Men bolmaýan karakterim şol. Men bir adama janymy bilen bilýärmi, ýüregime gatnaşýana bilýärmi? Bana nokta şu karakterler, samsy karakter gawanýan men adamda. Kim bolsun men şol ijesi bolsun, dogany bolsun, kakasy bolsun, şonunam gawan bilýän men şo derejede şol ýaly samsy pikirim bar. Ne ama şu var ne efendim can sağlık diye aralar canlar sağ